Tomsungli qarawmyň şu ýollaryndan geçsem, taş töwrüňdäki gözetimde çölüň çöpünden başga ötümge gözüm düşmez. Eger baý wagtçylyk görnäti boli, ol ýerde adam dehmeti bilen suw bardygyny bada-bad düşünersiň. Bu adama Begmurat Köte diýerler. Köte ýaşlylygyň lakamy. Onuň häzir 86 ýaşy bar. Begmurat agany çärji etrafyny köpler tanýar. Daşyndan guraýna oň ilden şüpbati ýok. Ogully, gelinli, agtykly. Olu maşgalanyň başy. Begmurat 60 ýaşyna çenni kolhozda işläpdir. Paňtaçylyk brigadasynyň brigadiri bolupdyr. Soň ol ýol idarasyna işe geçipdir. Begmurat işden boş wagty ýa-da asfaltdyr çagalyň getirilmeýän fursatlary boş oturup barsa kurandan suwsuz, sölsiz, taýasyz şu ul ýoluň gyrasynda goýy galyp baý ekmek ýüregine dugdy. Bu ýüzüniň ýeten işine edenini gowy. Bu pikiri işdeş ýoldaşlardyr. Owadoşlaryň içinde de gollanlar tapyldy. Ilki bilen öz owadoşy Pirhan aga Begmurat Köse goýup almaga kömekleşdi. Bagy ekişdi. İki ýaşlynyň ala baharda eken erik nahallary düýüp tutdy. Ýaşaşyk taraplar boýaldy. Derekleriň üýtgeşik renkli ýapraklary öwüşine atyp, almadyr ödümleriň bany goýarly. Goýy suwuny başyna çekýär. Olak ýola gatnaýan şoförler, ýolagçylar bolsa bir ýerini düşerge dindiler. İl arasynda bu ýere Köse goýy diýip ad takdylar. Begmurat aganyň ýaşaýan ýeri bolan Halat raýonynyň Kalinin adyna kolhozyna ýerleşýän Pelwert aljylar jemgyýeti bu ýerde çaýhana açdy. Oblastyň şol wagtky ýolbaşçylarynyň biri çaýhananyň gapdaryny howuz galdyryp din jalş öýüni gurdurmagyň oruna çykypdyr. Ýöne ýolbaşçynyň täzelenmegi bilen bu arzuw başa barmandyr.
Birada öz qara ucuna dayanıyor. Ol 2 yıl töwürü iş edinip deryadan yap çekip bağa su getirdi. Derya su bağı yaktı. Koyu su olsa yolçuların teşneliğini gandırıyor. Bir geçip bayan yol alsın. Şu yakınrakta yaşayarsa. Isı tomuz aylar şeyden harık geliyorsa öyle kuya su oluyor öyle diyeyim adam kuyusuna bir kursa su uçacağım öyle dünyanın haline verirse de son bir kursa su koyuyor. Bu yolda ne karra mı geçeceğim bundan, yağsa mı geçeceğim bundan. Muman sayıyorum içinde geçmedik adamı aldır su yerden. Sul diyeyim adam diyen adamı neyse alkışaysan mı gizladlı diyen abi oraya aldı eden işine. Öz hocalarınızı gelmiş da bağları yetiştirdi ne görüp otuyorsanız hem yerlerini. Değil onut bağlık kovan. Suladım için diyemeysen asuladım. Öz hocalığında işinize gelip eden sulatlarını. Bu alkış etmeyen adam yok. Can sağ olsun diyeyim adam. Ömrü uzak olsun. Muallimler yılın mektep okuwçylaryny bu goýunyň başyna ekskursiýa alyp gelýärler. Gojanın goýu gadysyny, baga sürüp getirişdirişini çağılaryp gurrun edip berýärler. Begimrat agada aram öz eken bagyna serenjan bermäge gelýär. Ýaz aýyny gulatýan, tomusdan ýüwelerini gujöňleýän, güýrgelenine goýuny dokundurýan bagçylyk onuň 86 ýaşandygyny bir pursat ýadyndan çykarýar. Oğluna uyettik. Bu yanına da su ettik. Onu da almadılar. Başladık. Onu bütün halk için ettik. Öğrenim için ne demek.